Hemejäňize salam. Men Altyn. Habarsyz galma gepleşigimiziň 245-nji bölümine we Ak Gepleri studiýasyna hoş geldiňiz. Dostlar, bu bölüm diýseň bet we diýseň kän täzelikler bar. Şoň üçin gözüňizi gyrpman, görüň. Dostlar, biziň sanymyz jemi 95 000 geçdi. Edil şu tizlikde dowam. Aktivnice bolalyň. Agza bolmadyklar galmasyn. Agza bolalyň we men täzeliklere başlayan. Klip täzeliklerine başlaýar elbette Nazir Habib bilen Fit Miwe Gumanowa sesiň hoş ýakanyk. Elim degen ak, sana elim degen ak. Dinli men gatnaşamam. Elim degen ok, sana elim degen ok. Sana balık tapamam. Elim degen ok, sana elim degen ok. Eşitdiňmi? Sesin hoş ýakanyk. Jumaýevler berekella ýene işiň başynda aktiv şekilde täzelikler hödürläp başlady. Söhbet Jumaýev Fisap Kejirji. Celil Nurberdiýew täze klip hödürläpdir we bu klipde romantika duýgusy bar her ädim. Sana her ädim yürüyen tutuvadım hanımın kocavadım. Klip täzelikleriniň ýene biri Mehri Pirgulywadan Yara. Yara, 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 yara. Sen gittin galym menne yara, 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 yara. Asman ýene de sensiz kara. Yalvarýan sara. Bahtiyar Allaberenov täze klip hödürläpdir. Gel yarım. Bu klibiň senariýasyny halarsyňyz. Gel yarım süýärin ömrümisin bidesin yarım bilýärin süýänim. Dostlar, Abloşkada ünserensiňiz. Türk ýyldızlary mesele däl diýip durandyr. Sebäbi Didar Nurberdiýew üçin mesele däl. Gelin sanalyň. Türkiýanyň men diýen rapçysy EPO bilen klip bar. Men diýen pop stary Mustafa Ceceli bilen klip bar. Inni ýene bir täzeligi Mehmet Elmas bilen Sebebim olma. Olma sebebim olma, sarıyor etrafımı dert olma, zorlama. Aşk bir kumar be, kazanan olmaz, boşuna kendini yorma. Olma sebebim olma. Ýazverdi Mahmudowdan ýene bir senariýaly klip Biwapa ekeniň. Meni vefasız süýwe bağlan ekenim. Süýgü oyunlaryma kalbymy dağlan ekenim. Jeytnur'un istoriýalarynda diýişýäli Vasalyaş Zvizda Täç Mahallan täze klip Süýji ýalanlar. Aşıraga sen üçin ajy hakykatmy ýa-da süýji ýalanmy? Dostum seni bilen, geçeni ýatladyp durma sen maňa. Belkile süýädim, sen ony bilýärdin, kirdadyň çeni çakyp. Ferhat Ataev Türkmenim adly täze klip hödürledi. Adyndan belli bolýaly hem aýdym hem klip bet. Geceleri günneden yati, yati, gözlemedim tapyamati. Saklamam bunun ola vati, vati. Ýene bir duet täzeligi Durduýew bilen Gülällek Gulmuradowadan Asmana seret. Günüm yaşayan yerimde sana barışyan. Açyan yıldızlardan barışman. Yılan yoksa asmana seret. Mekan Ataev perkornyja bir klip hödürläpdir. Oýun etme gyz. Oyun etme gıydınni, besit kıynama sen beni. Sovamın elli, edeli sevini belli. Oyun etme gıydınni, besit kıynama sen beni. Şamrat Orazow öz repertuarynda täzelik hödürläpdir. Uzaklara. Uzaklara, uzaklara, koydum gittim uzaklara.
Kürşat Gurdova sonku kliplerini diýsen gowy hille hödürlüye. Jadi. Jadi, sen şeyle jadi, denyalı babi, yüreğimde kali adi. Jadi, sen şeyle jadi, denyalı babi, yürekte kali adi. Göle 2 hepdäniň içinde 3 klip, ýagny 2024-nji ýylda iň köp klip hödürlen Ýazberdi Mahmudowyň ýene bir täze klibi Bala Bala. Yağı yalvarar ey güzel yar, senin gönlüm var, dinlemen gitme. Yağı yalvarar. Anoş Murat Durdiýew täze klip hödürläpdir. Kim kimin zary. Ay zari, zari, kim kimin zari. Inni çekersin arman ömrün geçer huri. Bari, inni geçti bari. Ünüs veren bolsaňyz Farhat Öraýew kliplerini senariýaly hödürleýär. Täze klibi Kakam. Hasretimden korkum yoktur durmuşum. Kakam yaşap görse yaltı dünyada. Başımdan ayrılmaz hiç bağıt kuşum. DJ Bega täze klip hödürläpdir. Agşam düşdi. Akşam düştü geller, tanrı başladı. Bu da diye cidden neycini taşıdı. Akşam düştü geller, tanrı başladı. Bu da diye cidden neycini taşıdı. Halipa Kakış Aman Durdiýew hem täze klip hödürläpdir. Derman eyle. Yüreğimde karar yoktur, derdime derman eyle. Senin özüme varamaqız, sen buradan şeyle. Dostlar gelin Guganyň geçen hepde soragyny kim bilkä we täze soraw näme gelin görelim. Hemmäňize assalamu alaykum mediatymy. Geçen sapar berilen soragyň jogabyny Hacı Muhammed diýen agzamyz bilme başardy. Hacı Muhammed bayram üçin men bilen Instagramda habarlaşyp bilersiň. Inni tä soraw ünsüje dinleýär. Dostlar sorag şeýle eli bar adam däl, şah bar öküz däl. Kim soragyň jogabyny birinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazma başarsa hemişe kiýaly men adymdan 50 manat. Onu näme hemmäňize üstünlük. Bir de aldamar. Empo şajagyny hip-hop dünýäsine naşlaýat eýrany donorlarymyz Brev Zaman we beýlekiler dogada bol. Tüzeler bamen borsa da hayt kameradan kariyer illerna bu da da yönümün medap menen bir cidden bar göz etirdi bana adil çıktı on filet fakat Cuma Murat Kasimowdan täze cover çapak çalsın. Şapak çaldın gemiler kuvada, şıkkar şıkkar tada çaldın parmaklar. Ben gülüp çık yarım bolsun dünyeme, şonda coşur aşık bunun gülüne var. Yine bir empoş täzeligi Hemra Recepowdan Kakamjan. Koydum yeke, oğul iki gıydını. Bir de aldamar. Enni Elyaf YouTube täzeliklerine nesip edenler ahir soňy legendar naýdymçymyz Cuma Murat Kasimow bilen yüz-yüze gepleşigimiz boldy. Nesip bolsa şu hepdäniň 4-nji güni çykar. Şapak çaldın gemiler kuvada, şıkkar şıkkar tada çaldın parmaklar. Bir de aldamar. Enni Elyaf iň gowy şagajyklaryň biri könüleri ýatlar şagajyny Halipa Agymrat Kürkden Sawa boldy. Senem oğlane, menem oğlum, bağrım molye, doğram, gülüm yasıge, saçım yorgun, turgay doğlane, sava olly. Gülüm yasak, saçım yorgun, turgay doğlun, sava olly. Bargay doğlane, sava oldy, gayda yolane, sava oldy. Bargay doğlan, sava oldy, turgay doğlane, sava oldy.
könüleri ýatlaly Mekan Ataýev'dan Mähriňe suw satma. Hey sehrai gıylım şafi Sehrayali gözüm oynatma Ey şu kalbımın kırmızı Saldı başımdan aklını dağıtma Gel bir can aran açma salgıyni Göllerden uçma ten çeşme Men olsa teşne mehrin suw satma Gel bir can aran açma salgıyni Göllerden uçma ten çeşme Men olsa teşne mehrin suw satma Inni gelýär tesirleri okuma şarjymyda ilkinji tesir ýazyp baýrak gazanan dostumuz Gadam Maksadow. Birinji like menden. Bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz, gutlaýas. Inniki tesirimiz Muhammedowa Sülgün. Berekella janyň saglygy ýürejik. Menden hem saňa ýürejik köp minnetdar. Yeni bir tesirimiz Ataş Ataýew. Salam mejetama esasen altyn saňa jan saglyk işiňizde üstünlük arzu etýän, mundan beýlem ul üstünliklere ýetmeňizi arzu etýän, sesin özüň owadan bolşýaly durmuşyňam owadan bolsun. Russiýadan köp mejetama salam ýollaýas udaçy. Bizden hem size ullakan salam. Köp sag bolun. Yeni bir tesirimiz Üýtgeşik ady bilen. Altyn sen gün-günden maşallah odanca bolýan ay ýürejik. Gözlegirä men tüf diýiň bom. Inni gelýär soňky tesirimize Pelwan Baba Muradow. Iň gowsy söhbetçi Mayfyň aýdymy gowy çykan super zom. Söhbetçi Mayfa taý ýokdur. O hemişe öňde. Dostlar sanadyňyzmy? Bu bölümde jemil näçe san täze klip agzadyk. Sanap görüň. Diýsen köp we şolaň içinde has köp haýsyn haladyňyz hökman tesirlerde belläň. Şeýlelik bilen bölümi mene jemleýän. In esasat elbetde özüňize gowjat edin. Inniki bölümde görüşýänçä hoş sag bolun. Yanlış mı? Şoňa da wagt ýok da şu an sizem howluk ýaňyz. Yok, o edir gattan. Benim gaýyp fedesim elýär da ama sesiňe hoş ýakan okdy. Bugün ýok ýöne. Diýerdim bolyn. Keçirje. Maňa diýdilerin ka keçirje. O, Celil gelýär. Men Celiliň näme? Celil men halifam. Ha? Bor diýsen bolýar. Teňle seýşesim geldi. Diňe şolaýdym, aýdym. Öýde de diňe şonu aýdyp ber. Senariosyny alardy. Ýazyp duran adam okap bilemok. Ýok, durup aýtdym. Mehmet Elmas diýdi, sebim olma. Tamam, şunu bir konlukda çykardy. Jeytun Nur'un istoriýalaryny diýişýär diýe. Vaşat va ýaşy Звезда Taç Mahallan täze klip süýçi ýalanlar. Jeytun Nur'un istoriýalarynda diýişýärli Vasat ýaş diýip bilemagam mene. Sır soraýynda şunan. Jeytun Nur'un istoriýalarynda diýişýärli Vasat ýaş Звезда. Dilini böyle. Vasat ýaş. Äzide sonra berýän. Taýar mısın? Ama. Oy bilin. Oşo bor diýsem bolýardan beter bolýar. Vasat ýaş. Vasat ýaş. Az hakykat. Men çynem az hakykat. Yani süýç ýalardan ömür ýalarmamy. Oynadym o aýaglar. Bor diýsen bolýar. Anuş Murat Durdiýew täze klip hödürläpdir. Kimin zary. Ýok, kimin zary. Kimin zary bolmaly altyn. Kim. Google hiç halranokda oynadyp bara diýdim ema ýüzmal edipdir diýipler utansyn diýip şonda diýip. Yeni bir MP3 täzeligi Hemra Recepowdan Kakamjan. Ne bu hep diňe kakalaryny edipdirler la eje ýokmy?
Yine bir tesirimiz üýt göşük ady bilen. Altın sen gün-günden gün-günden maşallah o dönce bolýan aýdýar. Näme diýsem kan muňa? Aýtma bakalım.